Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Musulman doğanımız soraptır. Sonku döwür täze ýörelge tapdylar. Mevlid okatjak diýip saçagy bezeýärler we 3-4 sany mollany çagyrýarlar we her molla pul berýärler. Şol ýerde bereket geçýär diýip maşynyň açaryny pul ekiljek tohum goýýarlar. Şol edilýän zatlar dine dogry gelýärmi diýip sorapdyr. Musulman doğanlar mevlid bidgaty arada ençeme derste düşünürüp geçtik. Kur'an-ı Kerim'de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine sahih hadislerde Peygamberimizin mevlidini yani doğulan gününü bellemeli sogap deyip hiç delil yok. Bu edilen iş İslam'ın buyuran amalı bolsa di adi, farz, vacip, sünnet deyip hükmü belli bolurdu. Hiç kim farz, vacip, sünnet deyip bilmez. 100 münden gowrak sahaba, ondan sonra tabi'inler, etba'at tabi'inler geçýärler. 4 mezhep imamlarımız geçýärler. Hiç biri Peygamberimizin mevlidini bellemändir, bu hili işler etmändirler. Ve okuwçylaryny, musulmanlary bu hili iş etmäge çağırmandyrlar. Mevlidi ilkinji oýlap tapan Fatymy şigalar olardan sonra bunu käbir bidgatçy soplar alıp götürýärler. Mevlid belleýänler bilip ýa-da bilmän şiğalaryň tapan bidgatyna rowaç berýärler. Biziň aramyzda şu bidgaty ýaýratjak bolup her hili dogry we ýalan gepler ýaýradýanlar bidgatçy soplardyr, hususan hem eýranly bidgatçy ahunlaryň ýygyna düşýänlerdir. Türkmen sahrada da şu ýörelgäni ýaýradan kişi ýarjan ahundur. Ondan Türkmen sahrada da şu zatlar ýokdur. Mevlidi dogratjak bolup yalan sözleýärler. Mevlide Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellemin ruhu gelýär diýärler. Mevlid barada 4 çarýarlaryň we 4 mezhep imamlarymyzyň adyna düzülen yalan sözleri ýaýradýarlar. Mevlid okalýan erik pul maşynyň açaryny ekiljek ösümlikleriň dänelerini goýsaň bereket geçýär. Şol ýerdäki puly öýe goýsaň puluň tükenmeýär diýip yalan sözleýärler. Saçak bezemek meselesine gelsek, islan wagtyň saçak ýazyp gowurumlar edip oturuşmak bolýar. Emma ünswerin bularyň edýäni ol däl. Bu azaşanlar hut Peygamberimiziň doglan gününe saçak ýazsaň sogap bolýar. Hut şoňa pul harjasaň uly sogap bar diýerler. Şol ýere Peygamberimiziň ruhu gelýär diýerler. Peygamberimiziň sallallahu aleyhi we sellemiň adyny ullanyp şeýdip yalan sözlemek halalmy? Bu hili yalanlara, bidgatlara esaslanyp saçak ýazsaň sogap ýok. Günah gazanýan. Bidgat we yalan ýalňyş ýörelge rowaç berdiň bolýar. Molla pul bermek meselesi, molla bolsun ýa-da bolmasyn. Kim bolanda da mätäç bolsa ýardam edip bilersiz. Mätäçe ýardam etmeli. Din ugruna okaýan bolsa, molla bolsa eger gerek bolsa golluk bermeli. Munna gurrun ýok. Emma musulman doganlar bularyň ýöredýän ýoly ol däl. Bular özlerine täze kär ýasandylar. Mevlid okaýançylar. Gelip şol ýerde Kur'an okaýşýaly owadan ses bilen mevlid diýip goşy okaýarlar. Mevlid okalýan ýere bereket gelýär diýip halka allap gapy aýlanyp pul çöpleýärler. Şularyň biri diýe Rabiul Awwal aýy gelenne mevlid okap berjek diýip bir aýlap aýlanýas diýe. Bunlar musulman doganlar. Bular başlanna Peygamberimiziň doglan gününe yani şol günü birce günü mevlid bellemeli başladılar. Inne ol mevlidi güne däl mevlid aýyna öwürdiler. Soňa waka islan wagtyň oka bermeli başladylar. Ýagny öňler musulmanlaryň ýasynyň ölüsiniň arkasyndan aýat okajak, hatym çykjak diýip pul alýardylar. Inni Peygamberimiz sallallahu aleyhi we sellemiň adyny ullanyp özlerine mevlid okaýançy käri ýasandylar. Bu bidgatyň üstü bilen batyl ýoly bilen pul gazanmakdyr. Peygamberimiziň sallallahu aleyhi we sellemiň sahabalary İslamy dogry we arasda tutan kişilerdir. Şolaryň hiç biri şu hili işlere meşgul bolmandyr. Eger ümmete gerekli iş bolsa di her kimden öň sahabalar bu işte bize görelle bolardylar. Sahabalaryň Allah olardan razy bolsun, ilmam Peygamberimiz sallallahu aleyhi we selleme bolan söýgüsem, sogap işlere bolan ihlasam en ýokary derejede. Buhari'de gelen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi we sellem bizi şuna benzeş din adyna tapılan täze ýörelgelerden äge edýär. Men ahdasa fi emrina hada ma laysa fihi fehuwa raddun. Kim biziň bu dinimizde ýok zat orta çykarsa kabul däldir diýe. We bu hadisin başga lafzynda men amila amalan laysa aleyhi emruna fehuwa radd. Kim biziň buyurmadyk işimizi etse ol kabul däldir diýe Peygamber
Peygamberimiz. Bir amala dinne bar diýmek üçin Kur'an-ı Kerimden we sünnetten delil gerek. Bir amala Kur'an we sünnetten delil bolmasa, selef-i salihinden, sahabalardan, 4 mezhep imamlarımızdan delil bolmasa, ol din bolmaya. Senin getirip bidgat amalyň ýanyna Kur'an goşanyň bilen, salawat goşanyň bilen ol bidgat amalyň sogaza öwrülmeýär. Peygamberimiz sallallahu aleyhi we sellem gowurýanyň çyn bolsa, Peygamberimiziň ýoly belli. Şol ýolda ýöremeler. Namazlaryňy oka, orada tut, cuma namazyna git, Kur'an oka, sadaka ber, garyp mätäje ýetim ýesire gollak bol, sakalyň bolmasa sakal goýber, bihijab bolsaň hijaba geç, ýagşylygy büýür, ýamanlykdan gaýtar. Garaz musulman doganlar sanap gutarıp bolmajak derejede Peygamberimiziň bize öwreden sünnetleri, hayır sogap işler bardyr. Musulmanlar şolara amal etmeliler. Şiğalaryň tapan mevlidine rawaç berip, özüň bilen alalaşmayan musulmanlara wahabi diýip, mevlidi dogratjak bolup, ýalan sözläp, bidgata rawaç berjek bolup, musulmanlary biri-birine düşman edip, adam sypatly şeytan bolmaly däldir. Sellel sakally deccal bolmaly däldir. Şonuň üçin musulman doganlar bu hili mevlidçi mollulary gapyňyzdan getirmäň, öýüňize çağırmaň. Ziyafat etjekmi, dini guruna gurrun etjekmi, haçan isleseň edip bermeli. Emma bu hili bidgat bolan üýşmeleňe pul harjamaly däl. Bu hili bidgatçy jöw soplara berjek puluňyzy ýetim ýesire berin, garyp mätäje berin. Köp çağal maşgalalar bar, şolara berin. Hassa bolup bejerge pul tapman zarinap ýatan benneler bar, şolara berin. Tirmizi'de we başga da hadis kitaplarynda gelen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi we sellem diýär: "Ana ve kafilul yetimi fil cenneti kahatayn." Yetime kepil bolan, ýagny şoňa arka çykan meniň bilen şeýle bolar diýip Peygamberimiz sallallahu aleyhi we sellem süýem we orta barmagyny görkezdi diýär. Ýagny yetime ýa çykan meniň bilen cennetdedir diýdi diýär. Şu hili mevlidçi bidgatçy muňsany molla pul bereninden birje yetime ýa çyksaň sana cennet bar. We ýene de musulman doganlar bu bidgatçylar delil tapman gyssanan ýerine özleri bilen alalaşmayan, öz bidgatlaryny we dine ters ýerini açyklayan musulmanlara göni wahabi diýip at takyp başlaýandyrlar. Oňa da allanaýmaň. Eger biri çykyp oňa muňa wahabi diýen bolsa, bilin şonuň özünde bir çürüklük bardyr. Bu bidgaty ýaýradýanlara nesihat. Peygamberimiziň sallallahu aleyhi we sellemiň müňlerçe sünneti bar. Halkymyzyň içinde binamaz, bihijab we başga da haram işlere meşgul bolup ýörenler bar. Dine öwretjek bolsak, haky ýaýratjak bolsak, Kur'an we sünnete wara aýdylmaly we öwredilmeli gaty köp zat bar. Gelin dinine bar zatlary öwredeliň. Halkymyzyň içinde parzlaryň ählisini öwredip bolluk, sünnetleriň ählisini öwredip bolluk, haramlyklaryň öňüne geçdik, bir şiğalaryň tapan mevlidi gallymy. Bar işiňiz pir, tarikat, wesile mevlid. Bar gepiňiz, işiňiz şu boldy siziň. Şu gepleriňiziň hiç biri islamyň asly we esasy däl, Allah Taala we Peygamberimiziň buyuran we öwreden zady däl. Gözüňizi açyň, köçelere serediň. Bir topar insan dininden uzaklaşypdyr. Haramlygyň içinde gezip ýörler. Bir hayalyk ýaýrapdyr. Allah Taala bu doganlarymyza da haky görüp haka gelmek, selef-i salihiniň ýoluna gelmek nesip etsin. Allah Taala ählimize hak ýolda sebat bersin. Elhamdülillahi rabbil alamin.